Bir adamlar ayabay iftarga dayardanıp köptögen dastorkondordu kılışat dagı, birok başka bir azırak kurma götürüp keliyor adamdardın barına kurma taratıp oşo menen oğuz açıp kadimgide soğupqa eğe olup algandar köp. Oşoň üçin bu Hudaýdyň faziletdi. Şoňa niyet düzdöp durup, jok edin azırak kurma menen del oğuz açılgan bolsa, urmatly bir tuğanım, bul jak şaýrykça paýgambar jakşı görgön ajwa menen bolsa, jey turgan, Arabiýadan gelgen jana jakşı sukkary kurmalar misal üçin ayabay dandy üçin da öyle kurmalardy. Oşoň jegen Paýgambar aleyhisselam. Paýgambarybız aleyhisselam şam namaz okugandan murda rutaplarga oğuz açat ele deydi. Rutap degen emne kurmanın siveji bişkany. Örüktün katıp kalgany kaktedaga çegisin örük deybiz. Oşol syapty kurmanın kağı emes siveji bolat. Üzüp alıp koýosun, birok janagda jumşak boýdan turat. Azır jazy menen saktaý turgan bolup alyş taraptar. Bardygyn frezerge salyp koy, tondurup koýsa, alyp çykkandan keň jeseň jumşak siveji bol. Oşunday oğuz açy deydi negizi. Oşol özü sünnet oşonday. Birok anday tappaý kalsan da kurgak kurmalar oğuz açy. Eger anday tappaý kalsan da bir gança urtam suw menen oğuz açy deydi. Su üçinçi orunga tüş